Çykyp bilesizmi ýa kömek edeymi? Vallahi. Dögme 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 dögme. Dögme vuracağım. 9 operasından sonra parmak değil. Özüm uğrunu bilemiyorum. Salowmaleýkim. Men Türkmenistandan, Nebtdadan, eski Krasnowodsk oblast. Obadaşlar belki kim duýýandyr, eşidýändir işte. Bir ýyl 8 aýdyr sag aýagymdan şu araba kazasyny geçirdim. Mundan 9 operasiýa geçirdim, 9 operasiýa. Uje näme diýen adam dünýeden doýsa özüne bir kötülük yapmak isleýändir. No, o da o onda düşündim, ýene de umytdan düşmedim Allaha şükürler bolsun. Bu döwletiň hem başyna diýen hiç bir zaman bela beter gelmesin diýen. Ynanyň ki bir kuruş almadan men operasiýa etdiler 9 gezek. Samatyada 3 3 gezek ýatdym, Cerrahyda, Bakyrköýde, Atatürk Howaýylan bolnisada hemmesi ýardam etdi. No aýagym az galsa keşşe gitdiler geçen sapar. 2 gün boldy taburçylyk ýapdygyna da. 2 günden öňünçä-de 24 gün boldy. 3 aýlap ýene-de ýatdym işte. Bu bajakdan işte şey alyp, deri alyp cerrahyňkyla bu bajaga ýapyşdyrdylar. O kadar kemige ýetipdir, komple kemige ýetipdir. Ýaraňyzy görkezip bilersiňizmi? Görkezeýin ýarany. Onda hemme kişi boýun alanok işte Ahmet doktor diýip Ahmet abi bar. Men şu wagt öz-özüme diýen baryp bir şu bir şu topragy öpsem şo ýerde janym alsyn Allahym. Ara syra diýen hol Türkiýede biriniň ihtiýajy bolsun böwrek gerek näme gerek bir kuruş alsam haram bolsun ölse öljegime-de gözüm ýetse men bu millet üçin ekmegini iýdim işte maňa-da ýardam etdiler el uzatdylar ynjan mahalym goldaw berdiler işte men gözümden ýaş akmaz begenip gülüp giderin berjek näme şeyim bolsa nu Türkiye näme etdi? Bir sany adamy galsa-da gitdi ambulans uçak ugratdy. Şo adamyny alyp gaýtdy. Biz hapis 2 ýyldan bäri, 2 ýarym ýyldan bäri paçdy ýollar ýapyk. Seň pikiriňçe näme üçin almady? E meň pikirimçe ýaňky diýdigiňiz ýaly halk oýandy, halkdan gorkýar. Ýani atadan ogla miras edinip otyrlar-a Türkmenistana. Sag bol, sag bol, sag bol. Şonuň üçin meň pikirimçe. Işde şondanam gorky berdi, men şonam aýtjakdym, mara degme degmesin prezident. Gorky bersin, biz etjegi maňa atuw bersin, atuw berer bara. Menden başga ýene-de şony ýaly pikir etýän, oňa berer, yzy gutarmaz bu milletiň mara. Indi gorkma diýen zat ýok, boldy. Gorkma diýen zat ýok bara, wallahi, oýle bir şey ýok. Biz samsyk ýaly bolup gorkupdyk, gorkupdyk Ümitjan. Öz ýolumyzy özümiz biler. Kapat. Men ynan ki bara saçymyň gyla mymylanok aýtýan-a näme organizmde näme gerek bolsa kömek etjek berjek. Gorkýarlar, çekinýärler. Beýle şey ýok, beýle şey ýok, beýle ol. Halk gorkanok, olar gorkýar bizden. Gorkany üçin almaýarlar. Aýnen öyle. Ýöne biziň hem içimizde gorkýan köpde gorkmaýana zäher berýär-de, onam gorkuzýar işte, anlaýaňmy? Seň diýýär, semýaň maňa gör. Atsyn meň paganym pahyr. Aklyňa döneýin baran. Pagan pahyr aýdardy. Hemmämize gelip atsyn diýerdi, gyrsyn diýerdi bara, nu oglum diýerdi, hiç bir zaman şeýsiz, milletsiz döwlet bolmaz diýerdi. Milletsiz başkan bolmaz. Kim başkanyň ýok diýerdi, millet bolmasa diýerdi bara. Özüm, özüm doktordy. O şoň pikirlerini ýaşapdyr, ýaşaýan, ýaşaýanam. Maňa diýerdi, hiç bir zaman diýerdi, saňa biri ýamanlyk etse, senem şony etjek bolma. Senem diýdi, şoň edenini etseň, sen ondan näme tapawudyň bar diýerdi. O saňa bizim izabarly pezevenk sögdümi, sen senem şoňa sögdüň, sen ondan tapawudyň ýok, senem aýny şony ýalapdyr diýerdi. Bunun ýaly bir götüňi beýle şey ýok diýerdi bara. Hiç bir zaman şu kemige ýetip ýatydy-da şu beýiklikde İşte komple şu aýagymyň üstüne kadar 6 ýerinde şeýle işte 6 ýerinde. Ine bak, ine, ine şu görýäň aýaga baksana, aýakmy? Şoňa bak ine. Ine şu da şu polny içine girip ýatydy işte bara. Näme diýen et başga ýaralary görkezä ine. Ine bir soň soňky ine özi damar dykanaklygy barmyş. Şu damar dykanaklygyndan şu aşakda Özi ýokary urdy. Şeýdibem işte Allahdan özi patlady bu sapar operasiýa etmediler. Oňa-da şükürler bolsun mara walla. Ineleken bu da ine aýaga baksana ey ynsanyň aýagymyş. Ynsanyň aýagymyş ya. Ynsanyň aýagyna meňzeýärmi wala. Ynanyň ki belki-de birden biriňizi tanadygyňyz bardyr. Öýe gidesim gelýär. Doýdum artyk. Bir ýagdaý bolsa Ine şulaň hemmesi bak ynsanyň aýagymyş ya. Görkezme özüm utanýan hiç. Ýene-de näme diýen ýöremeýärdim, götümiň üstünde gezýärdim. Ýa soňky kere se bastonda tualete gidip ufak suw dökdük zamanym, izwinite za wyraženiýe. Ondan begenjime öz gözümden ýaş geldi. O kadar ýaş geldi ki bar ýa. Beýle bir keýp sapa ýok işte özüň turup özüň tualet ýapmak. Ýogsam ýatan ýeriňde Näme bilýäň adam adamda çüý süýdemen biri minnet etmese biri etýä işte onu. Konsulstwa başwuru ýapdyňyzmy? Ýok konsulstwadara Samat Hasanyň şeýleri sosial birleşikleri işte onlar pol dal nimeçeli gönderdiler olar daže gelip habaram tutmadylar habar tutmadylar oňa näme diýjek habar o görkezme beýle dursun ine şu bak ine diz Şu dizimiň aşagynda damar dykanaklygy bar. Işte näme diýen elim bilen göterip geçirýän işte. Ýene-de şükür umytdan düşemok bara. Gol sykyşma huzur ýetişmez diýýär atalarymyzyň aýdan sözi. Şoňa umyt et ine düýn bir kiçijik çagaň üsti bilen işte oň ejesem özbeçke, özbek baýan. Men diýdi belki türkmenler kömek eder, ýardam eder diýdi. Rus oňa telefonda anlatdym, o da çekdi. Ine bu gün irden bir türkmen oglan geldi, patronym size diýdi, ine ýardam diýip biraz Allah razy bolsun, Allah kabul etsin patrony biraz pul iberipdir özünden geldi işte tanamok, edemok. O kadar maňa mende mende tak o kadar umyt döredi ki var ya men aýtdym Tolik başa geleni göz görer. Nu Özüňe kasp etme, masp etme, boş ber diýdim. Ine, ýene neler şu wagt, ýene-de obadaşlaryň bir-iki sanysy geldi, Allah razy bolsun. İşte hemmäňize taňryýalkasyn diňläniňiz üçin.